Assalamu alaikum mehriban tamaşaçı. Bu uzaktaki yakınımın teyarlı sahne bizim şu günkü gepleşigimiz gönüdün gönü toydun tayarlandı mehriban adamlar. İlki bilen bellecek zadımız gepleşigimizin şu sahneyi hadir kıvat Rossiya Federasyası'nın iç saparına yörün bizim kardeş dostumuz Didarcan'ın Didar Ödeyev'in haýyşy üçün tayarlanıldı. Ödem gepleşigimizin şu sahneyi mehriban adamlar yine yaňa belleşimiz ýaly gönüdün gönü toydun tayarlanıldı. Yine şu gün Ödeyevlerin döwletli ojagynda Guwan jağımızın destan gelinejemizin agdy bir maçkalasynda maçkalanyň töwer ogly Gudratjanyň saýlap seçen gelinligi Oğulnur bilen bagyt toýlary durmuş toýlar toýlanýar. Indi Didarym şu fursatda öz mehriban agasyna gelinejesine özüniň öz başda sowgatlaryny taýarlapdyr. Elbetde Didarjanyň sowgatlaryny biz ýaşlara gowşurarys. Şeýle-de Didaryň adynyň, Didar Ödeýewiň adynyň şu toýa gatnaşýan mehmanlary da sowgat bar eken. Elbetde gyzyklyja bäýatçyklaryň Netijet boýunça da Didaryň hormatly mehmanlarymyzdan ýetlen sowgatlaryny biz gowşurarys. Ine häzir öýlenýän egdimeden Gudratjanyň Rossiya Federasyasına iç saparyna ýören mehriban insbar Didar Ödeýew özüniň ajaýyp arzuwlaryny tabarati webkaýlarynyň adyna mehriban agasynyň gelinejesiň adyna gaýbana ýollaýar. Ine ondan soň Didarjanyň sowgatlary bar. Elbetde olary biz tabaramyzyň sebäpkärlerini ine şeýle-de hormatly mehmanlarymyza da Didarjan sowgat ýollady. Mehmanlarymyzdan ýetlenen sowgatlarym gowşuraýarys. Ilki bilen Gudrat bilen söwür ýaryna häzirki wagtda Rossiya Federasyasına iç saparyna ýören Didar Ödeýewiň ajaýyp arzuwlary. Guwan jaga desän enje toýlagyň gutly bolsun. Gelen geliniň aýagy düşsün. Allah can hurmaty bersin. Gudrat ağa olur gelje. Bagtly bolun, bir ömür bagtly ýaşaň. Allah can edip bolan nikil ogul toýlagyň oturmak näçe bersin. Mene möýlerimde aramyzda goýy alem videosy kömek bilen öz ýürek güýjümi ýetirýän mehmanlar sizden toýlary şoğullap tamam haýyşetýär. Alem videosy minnetdar işiňize üstünlük. Bir ýyl çarpalyň mehmanlar Didarjanyň ajaýyp arzuwlarynyň şanyna. Ine Rossiya Federasyasyndan ýörüte Gudrat bilen Oğulnura ine Didaryň adynyň ýollanan pul sowgatlary bar. Ine Didarjan Gudrata ýörüte 200 manat gowşurmaklygy menden haýyş etdi. Ulu hormat bilen gowşurýas. Kabul etine ýörüte Didaryň adyndan. Elbetde söwür ýaryna da 200 manat ine pul bayragy ýörüte Didaryň adyndan. Illim Didarjan hormatly mehmanlary da sowgat gowşurmaklygy elbetde pul bayragyny gowşurmaklygy menden haýyş etdi. Ýöne elbetde bilşiňiz ýaly bir pul şeýle gelek edinlerse diýip bir köýberde gelişiklik bolar. Şoň üçin mehriban adamlar bir kıyıskacak ýaş geçirilýän ene konkursyň ýeňijesine de biz ýörüte Didar Ödeýewiň adyndan şol taýarlanan sowgady 50 manady gowşurýas. Bide bäsleşmek üçin ne bunça oturguç gerek däl. Bide diňe 2 sany zenan ýa-da 2 sany ýigit gerek. Ya zenan bolmaly, 2 gelinlerden gyýlardan bolmaly, ýa-da 2 ýigitlerden bolmaly. Näme üçin şeýle bolmaldygyna ene konkurs başlanandan soňra düşünürsiňiz. Bolýarmy? Ene häzir şertimiz size düşündirýäs. Ondan öňür taýçak adymyz. Mehriban ejekeler, ene siziň häzir şu bäsleşiňize biziň Alem Video YouTube kanalymyzdaky uzakdaky ýakyny matly gepleşigimize bütün dünýädäki Türkiýe Respublikasynyňdaky, Rossiya Federasyasyndaky, Birleşen Ştatlardaky, Doguluk Özbegistandaky we beýleki ýurtlardaky türkmen ýigitler gaýlaryň fiýini diýerler. Şonu öňüne size duýdurýan bolýarmy? Indi şertimiz şeýle. Biz häzir siziň ikiňiziň gözüňize ine şu ýaglyklar bilen bir daň ýaz. Ine ondan soňra da şu gysgyçda resmady, ýerlerde gysdyrgyç. Şeýledemi? Ine şunu häzir biz siziň eşikleriňiziň dürli ýerlerine gysdyrýas. Gözüňiziň daňgyl halyna size ine şu ejekedäki gysdyrgyçlar tapmaly, sizem şundakyn tapmaly. Ine ýaglyklar daňylýança men häzir gysdyrgyçlary ýerleşdirjek. Onu siz tayin bolsaňyz bize tayin.
1 2 3 başlayaz. Yo özüňizdäki ne garşysyňyzdaki tapmaly. Wo gözlük dowam edýär, gözlük dowam edýär. Halasy ana. Ay. Elçar Kodalik Elçar Kodayaz. Olya stop muzika stop. Tapılıptır. Beştim taptır da yem näme üçindir sermelen personada. Yo size dur siz yeňici bolduňuz siz yeňici. Kaçta da hasap. Bir Elçar Kodalik mekrabalar siziň adyňyz näme? Gülşirne Didar Ödäýewiň adyndan ýürüte belenen pul bayragyny 50 manat diýip sizin gözüňiziň adyny goşurýas, toýlugyndan ýadygar galsyn. Ellem kemämiz şahatlanýas, tans edýäs, tans meýdançamyzda bugün Ödäýewiň şahatlygyny tans edip paýlaşmaga gelen mehmanlarymyz. Doganlar ihlas wefa ýowbasarflar. Yaşlığımda söydüm, yüreğim küsüye, uğrunda yaktılla söylerim seni. Yaşlığımda söydüm, yüreğim küsüye, uğrunda yaktılla söylerim seni. Söylerim seni. Gel gelme yanıma, yaratalma canıma, bugün senin şanına, baba tükenmez sana. Gel yanıma, yaratalma canıma, bugün senin şanına, baba tükenmez sana. Gözlerim gözleyen malakatı yolun kara gözlü şirinim karayan sen yoluma gözlerim gözleyen yüreğim küsüye gel gelme yanıma yaratalma canıma bugün senin şanına kadar tükenmez sana gel yanıma yaratalma canıma bugün senin şanına kadar tükenmez sana. Yaratalma canıma, bugün senin şanına kadar tükenmez sana. Gel gelme yanıma, yaratalma canıma, bugün senin şanına kadar tükenmez sana. Gel yanıma, yaratalma canıma, bugün senin şanına kadar tükenmez sana. Mehribon adamlar, mehmanlar, sizin için Gudurotçanyň mehribanynsy Didar Ödäýewiň ýene-de pul bayragy bar, Rossiýa Federasiýasynyň Didarjanyň. Bu gezek bize 6 sany gatnaşçy gerek. Her toparda 3-3'tün. Ödem ýeňiji bolan topara 150 manat pul bayragy bar. Arslan näde? Gel Arslanjan, bugün men kömekçiyim. Ene häzir ene şu yüpler var, ene şu yüp sökýäs. Ene sana düşündiren ilki bilen Allah'ın ortayn dinle. Şunu häzir, şunu yüpüň ujuny, ýakaňdan salýaňy, ýeňiň ujundan çykarýaň. We beýleke gatnaşsa berýän, olam ödegedeginde ýakasyndan salýady, ýeňinden çykarýar. Beýleke gatnaşsa berýär, olam ýeňin ýakasyndan salyp, ýeňinden çykarýar. Haýsy topar birinji bolsa da 150 manat pul bayragy Didar Ödäýewiň adynan. Taýinmi? Bäsleşe seldämi? 1 2 3 başlaýar. Bol. Hani bol. Ýeňinden çykarma, ýeňinden bol.
Yeğinden çıkar, yeğinden. Yo yeğinden çıkarmal bol. Bol Allah'ın uğru, bol. Hani bol kıyılar, bolun. İlyas bol, şuna İlyas bol. Hani bol. Ay молодцы, ana. Bol çatlaş. Bol. Yiğitler bolun. Bir tabağa düdülüyor, hani. Oy kıyınlar kalmadı, bol çaltıra. Bol Ali, üçüncü nerede, üçüncü nerede. Bu yandan hem orada. Bol Ali, bol. Ana, üçüncü nerede? Bol, üçüncü. Bol Ali, bol. Ana, takat, nerede takat? Молодцы, bravo, bol, stop. Молодцы, Allah'ın urcanın toparı. Yiğitler bilen kıyıların birleşen toparı. 150 manat Didar Can'ın soğukanda münasip oldular. Mutluyuz. Öz aranızda. Edilyan yüp paylaşını diyali, ağzı bir cevali paylaşın olayım. İlyas sağ ol. Sünnetler İlyas. Yiğitler sağ olun, canınız sağ olsun. Şimdi mekrivan adamlar bir Didar ödayfın şahına bir kuvveti, bir el şarpalı mekrivan adamlar. Yine biz şeyle şahatlandıran yegdemet kayadır Rossiya Federasyası'nın iş taparına getiriyor. Onu da can sağlık ardı ve diyat Didar Can. Geden yerine sakaman gedip sağ salamat atı oğuzunu, atı vatanına dolan kelmekinin ardı ve diyat.